Garaşsyzlyk baýramyňyz gutly bolsun mähribanlar. Ýeneki ýyllara bulaý etsin. Saglyk bilen, abraý bilen. Ämin. Halypalar salowmaleýkim. Toýlar gutly bolsun. Ýok, wideo. Hany bir ýürek arzuwlaryňyzy eşidäýsek halypalar. Asuda parahat ýurdumyz mundan beýlägem gülläp össün. Hemmäňizi gutlaýan. Garaşsyzlyk baýramyňyz gutly bolsun. Hawa ýene bir gezek gutly bolsun Allajan mydama şular ýaly owadan ýurdumyzda owadan ýaşalyň. Hawa Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramçylygy gutly mübärek bolsun. Kaka, senem gutla halypa. Garaşsyzlygymyzyň baýramçylygy gutly bolsun. Sag bol. Toýlar toýlaşsyn. Janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun halypalar. Toýda didarlaşalyň. Näme aýdym sen? Ýok, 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 al aýdym. O zat Zikir, birje zikir çekip Ha, baran. bol. Çekäý, zikir. Ha, iya. Dur, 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 dur. O, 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 Hay iya, hay iya, hay iya, uwe. Hay iya, hay iya, hay iya, uwe. Iya, hay iya, hay iya, uwe. Hay iya, hay iya, hay iya, uwe. Hay iya, hay iya, hay iya, uwe. Hay iya, hay iya, hay iya, uwe, uwe. Hay iya, hay iya, hay iya, uwe. Hay iya, hay iya, hay iya, uwe. Sag bol halypa. Ynha şu gün Garaşsyzlyk baýramçylygymyzyň şanly 34 ýyllyk toýunda halypalar bilen bilelikde. Gutly bolsun halypalar. Sag bol seňki. Hemmämiziň gutly bolsun. Toýdan ýetirsin. Ýetirse-de diňe toýdan ýetirsin. Abraýyňyzam elmydama belent bolsun. Parahat ýurdumyz mundan beýlägem gülläp össün. Sag boluň. Garaşsyzlyk baýramyňyz gutly bolsun. Baýdagymyz mydama gök asmanda parlap dursun. Gaty gowy konsert boldy. Şuň ýaly konsert boldy. Şoň täsirinden çykyp bilmän barýas. Elmydama toýdan ýetirsin. Toýlar toýlara ulaşsyn. Şat durmuşyň şu güni hem ertiri heý-de çaga ýaly gowy zat barmy? Bagtly ýaşamaga sebäbiň özi, heý-de çaga ýaly gowy zat barmy? Öýlenersiň, basym kaka diýerler. Zol-zol göter diýip eliňe bererler. Toý köýnegiňi arlyk edip ýuwarlar, heý-de çaga ýaly gowy zat barmy? Saçagyň üstüni agdar-düňderer, ne özi zat iýer, ne-de iýdirer. Obede geleniňe puşman iýdirer, heý-de çaga ýaly gowy zat barmy? Tapan-tupan zadyn agzyna salar. Tok-sok görse çekip düýbüni ýolar. Elektriklerdenem ýürekli şolar ýogsa tok ýaly howply zat barmy? Telefonyň için-daşyn dargadar, tanyş gelin-gyzlara gudok ugradar, aýal bilse otuzkiňi ugradar, blokirowka ýaly gowy zat barmy? Biwagt aglar ol, biwagt uklar. Ýorganyň astyndan biwagt jyklar, Bu günki etjek işiň ertire saklar, Heý-de, çaga ýaly gowy zat barmy? Gowy zatlaň asla aňsady ýokdur. Çaga mähir berseň, gelejegiň päkdir. Ýagşy aýdar, bizi Alla ýalkapdyr. Dowamatyň ýaly gowy zat barmy? Sag bol, Kerimjan, sag bol. Köp sag bol, Saýda, ine, goşgyny ýerine düşüripsiň. Indi. Essalamu Aleýkum mähriban adamlar eziz muşdaklar. Indi ýaňy ýakynda biz hemmämiziň söýýän wäşi artistimiz Hoja Ýegandurdyýewiň doglan gününi belledik. Şeýle bir bütin dünýäň ýüzünde Hojaň doglan gününi gutlap ençeme iň gowy iň gowy teswirler we gutlaglar ýazypdyrlar. Indi şolary ýatlasym gelýär. Indi Wengriýadan, Dubaýdan, Stambuldan, Liwiýadan, Afrikadan, Hytaýdan, Amerikadan, Germaniýadan, Polşadan, Moskwadan, Rumyniýadan, Kiprden, Türkiýeden, Londondan, Abhaziýadan, Müsürden, şeýle-de Belarussiýadan, Sankt-Peterburgdan, Krasnodardan, Gazagystandan, Özbegistandan hem öz ildeşlerimiz Mary welaýaty, Balkan, Daşoguz, Ahal, Lebap welaýatyndan, Aşgabat şäherimizden, Arkadag şäherimizden, şeýle-de Hojanyň öz ildeşleri, obadaşlary Etrekden ýazypdyrlar. Bu nämäň alamaty? Biziň Hoja Ýegandurdyýewi gowy görýänimizi, söýýänimizi aňladýar. Şu ýerde Türkmenistanyň halk ýazyjysy. Atamyrat Atabaýewiň bir men goşgusyny ýatlasym gelýär. Diňläň. Ömür ýoluň ahyryna gelende şum ajalam gowulary saýlarmyş. Ýöne artistleriň janyn alanda Ezraýylam gözüne ýaş aýlarmyş diýýär. Şonuň üçin mähriban doganlar, teswir ýazan eziz ildeşler hemmäňize sag bolsun aýdýas, janyňyz sag bolsun ýene toýda görüşýäs. Sevmedimmi sevdim evet senden sonra itirazla. Hany hany. Ama benim ciğerim yanar Ten uyanır can kanar İki gözüm iki çeşme Haberin yok içime içime akar Benim Berekella. ciğerim yanar Ten uyanır can kanar İki gözüm iki çeşme Haberim yok içime içime akar. Unutmadım, unutamam Kara sevdam merak etme Yaşamak Adam gojallygyça töweregine däl-de öz göwnüne ýaranjak bolýar eken. Aslynda öz göwnüni tapyp bilýän adam daşyndakylaňam göwnüni tapyp bilýär. Öz göwnüne degýän adam töweregindäkileňem göwnüne aňsatjyk degip bilýär. Özüni sylap bilýän adam garşysyndakyny hem sylabilýär. Şonuň üçin göwnüňe degibilýän adam şo özüni sylamaýan adam şol. Ondan hiç hili gaty görmäň. Buýsanç bilen gökde parlan Baýdagyň utandyrma. Ýeňişlere mynasyp ýet Baýragyň utandyrma. Ownama türkmenim daýan Arsyz däldir ýurdun söýen. Ata-baba bize goýan paýhasyny utandyrma. Bagşy däldir her öňýeten. Bagşyň ýoly sütem, sütem. Bir ägirdiň sungat eden aýdymyny utandyrma. Gül, gülkiňe ýokdur müýnüm. Şady-horramlykdyr düýnüň. Bir haýyşym, Göroglynyň haýbatyny utandyrma diýýär şahyr Kerim Hallyýew. Çagalykda dutar çalar, hiňlener, gelejekde bagşy bolar, kim biler. Adamlar, şu bagşyçylyk berlenler bagşydyr, bagşy bolup dogulmaýar hemmeler. Çyn bagşylar höwes bilen diňlener. Kör zehinliler men bagşy diýip dillener. Bagşyçylyk berlenler bagşydyr. Ýagşy bagşy bolup dogulmaýar hemmeler. Ýagşy bolup diýjek bolupdyryn. Mähriban söýgüli takipçilerim üçin diňe bajylary öwýän diýipsiň erkek doganjyklarym siziňem janyňyz sag bolsun. Şunça wagt oňatsyňa ýatlama. Indi geljek bolup azara galma. Peýdasy ýok bu gün özüň ýatlaman. Indi geljek bolup azara galma. Peýdasy ýok bu gün özüň ýatlaman. Indi geljek bolup azara galma. Hany seniň başga ýaryň bardyga, Baryny sen şol ýetişsin dadyňa, Meni nirden salyp ýörsüň ýadyňa, Indi geljek bolup azara galma. Meni nirden salyp ýörsüň ýadyňa, Indi geljek bolup azara galma. Azara galyň oglanlar janly salona gelýäňiz Mary welaýatynda öýlenýäňiz diňe gyzlar öwýär diýipsiňiz oglanlar sizem öwýän şu gezek siz üçin çekildi şu wideo öýlenjek goç ýigitler Maryda janly salona gelýäňiz söýgüliňizi jana ýapýaňyz alybam öýüňize gidýäňiz.